change. I keep on making all the same mistakes. You can't blame me, 'cause you can't change me. You can try, when the sun has got to kiss us goodbye. I go crazy, 'cause you can't change me. Change me,
Aşkara bayramı, arçaların günü, kutlayarız biz sizi. Dedi yıl akşamı, bedelin saçağı, çağırıp dost komşuları. 12'de düşelim, şartlanıp coşalım, şu arzular alışalım. Hoş geldin teze yıl, hoş geldin teze gün. Karşılanayız baba, gelli bizi kutlamana. Hoş geldin teze yıl, hoş geldin teze gün. Karşılanayız baba, gelli bizi kutlamana. Hoş geldin teze yıl, hoş geldin teze gün. Karşılanayız baba, gelli bizi kutlamana. Hoş geldin teze yıl, hoş geldin teze gün. Karşılanayız baba, gelli bizi kutlamana. Assalamu alaykum. Merhaban okuwçylar, edid enatalar, hormatly mugallimler. Gödel diyarma ak nurun saçıp, dostlukly kapysyna anamla açıp, ýaşy niýet bilen ak arzular bilen täzilime ýetip geldi. Sizin hemmeňizi täze 2023-nji ýylda uly üstünlikler, bagtda durmuş arzu edýär. Täze ýylda eden her bir arzularyňyz hasyl bolsuna. Bagt paýlap her bir öýe nurun taşdyna. Toy bayramy besenip dursuna. Bekişli yurt cennet mekanını diyarımıza täze ýyl geldi. Arka dağlı vatanımızda hormatly prezidentimizde Serdar Berdimuhammedowyň ýol başçylygynda bir karar döwletimizde ören bagtdyda täze 2023-nji ýyly dünýä nuruny saçyp geldi. Ak arzularymyza täze ýylda hasyl bolsuna. Hormatly prezidentimizde arka dağlı Serdarymyzyň jany sag, ömrü uzak bolsuna. Täze 2023-nji ýylyňyz gutly, mübarek bolsuna. Biz seni hoş ovada täze ýylymyz gelýär. Joş berip aýdym sada täze ýylymyz gelýär. Dostlar sary ýol saljak, şany belinde galjak. Gujugy gülden doljak täze ýylymyz gelýär. Ýaşy niýetler saýyp, iline sowgat paýlap, türkmen elim toy toylap täze ýylymyz gelýär. Eýerip gadymy däwe, garpamyk aýyz baba, aýlanyp şeker owa täze ýylymyz gelýär. Hormatly hoçlar, merhaban mugallimler, hormatly ýan enatalar. Alha bugünki täze ýylymyz, täze 2023-nji ýylda baramyzy açyk diýip eglan etmeklik üçin Halaja Turabynyň 10-njy orta mektebiniň müdiri Şerket Durdumahmedow uly hormatly gap bilen söz gezegini berýär. Bugünki baramyzy açyp bagdaly bermeklik üçin Şerket Durdumahmedow çağırýar. Adamın resmanlar, yaşanan görüşümü yani 2022 tamamlanıp oraya 2023 yıla kazanmasın. Basmaktan seyresinde şu ülke Yorka bayramından açık tek olan etkiler. Mektebimiz 22. okul yılında ulakan üstünlüklere iyi oldu. Mektep taplarında, vilayet taplarında geçirilen yaşlarda sporta bu neticeler kazanıldı. Şu ülke davarada açık tek olan ediyor. Kösawulun anha bugünki dawral günümizde täze ýyl dawaramyzda sport bahsleşiginde ornalan okuwçylarymyzy hormatlamak bilen hormat hatlary ajaýyp fiilaglar bilen fiilaglanýar. Yarhan Baba geldi. Baba Yarhan Baba geldi. Yarhan Baba geldi. Dadamı Femra.
Adamım. Sultanım Coşkun. Sultanım Coşkun var mı? Ola geldi. Coşkun. Sultanım Coşkun fiilaglarını yer, acayip fiilaglar bilen kutlu olsun, mərib olsun. Vefayip Oral. Vefayip Oral. Vefayip Oral. Vefayip Bam Oral. Ödüm Razık Mekan. Ödüm Razık Mekan. Ödüm Radıp Mekan çağırılır. Allah'ı bayram. Mekan mı? Yetkinçekler arasında geçiriliği vakfın ayında 29 kilogram derecesinde 3. olmayı yer alır mekan. Merak olur. Allah'ı bayram. Allah'a yaz. Merak olur. Turada çayız mı? Turada. Degenze provas. Degenze. Degenze provas. Merak olur. Sultanım gerçek. Sultanım gerçek. Sultanım gerçek. Gerçek onu açıp. Sultanım Coşkun. Ana. Sultanım Coşkun. Sultanım Coşkun. Doğru geldi. Sultanım Coşkun var mı? Al bir tane de. Video alın. Yürü. Baba Nurullah. Vefayip Oral. Vefayip Oral. Oh, dona. Ne okutçular görüşümüz yani. Halkara bir tarafı konu 27 yıllık toylamalı etti. Vilayetin umumunu veren orta mekteplerin 9. 11. sınıflarında okuyan okutçuların arasında azlan edilen Türkmenin bir taraflık yol dünya nusfalık görevli diyen temada düzme yazmak boyunca vilayet boyunca 3. olma nasip olan Haracet Rağ'ın 10. orta mektebinin 11. sınıf okutçusu Mekri Muradova vilayet diplomaları tilalanıyor. Muradova var mı? Ne pazar kazan var adamı. Merak olur, hür çok olur. Birden sonra.
Geç. Bana ama taraftan gel. Alga akıl koşullar tawatlar qottu olsun qottu merak olsun. Hormatly koçlar edidim. Mugallimler gelin bugünkü tadilda varamızda 10. sınıfların kutlaları bilen bugünkü tadilda varamızda devam edelim. Berdi ve Mamacan, Qurban ve Mekri, Atay ve Çefer gelsene. Ana kutlu olsunlar bağ mı? Salam, hormatly mehmanlar, mahruan muallimler ve qadrli sinfdoshlarım. Men hem sizi yetib gelen taze ýyly, ýani 2023-nji ýyl bilen tüý sürüňden nährli we gazan gutlaýar. Agzy bir ojaňyzdan dama şatlyk gülküler ýaran bolsun. Saçaňyz rızqally, bereketli bolsun. Her bir türkmen saçagynda diňe toýdan bolsun. Oyup köne ýylda aladalary taze ýyla şatlyk bilen ädinsiz. Yok gideceğim. Maşında oturup Oyup köne ýylda aladalary taze ýyla şatlyk bilen ädinsiz. Ayazaba ýene sowgat paýlasy, bagtyň gülki şatlygyndan dadynsiz. Şatlyk baýlygymyz şatlyk bolup dökülsün. Ýykylsaňyz düşün bagtyň üstüne. Ocağımızda çağa ses köpölüp, arzularımız yesin, bagtyň köşküne, hüküm sürsün, parahatlyk dünyada, göz ýaşlygyna şatlyk üçin dökülsün. Durmuşumuz beslep ýazy bahara, Allah mehliňize uzak ömür etçilsin, taze ýylyňyz gutly bolsun. Dear guests and teachers, people, may the new year bring a smile to your face and love in your heart. I wish a happy, relaxed and peaceful new year with your parents, friends and spend a whole year with beauty. The year 2020 is just around the corner. May every day also coming year be full of happy moments. May life always give you unspent joys. May life of success and happiness be the first knock on your door next year. My happy new year wish for you is for your best year, a year where your life is peaceful and what you want to get. May your dreams continue to shine like the moon, sun and stars. Happy New Year. Дорогие учителя и школьники, я следующий поздравляю вас с наступающим новым 2023 годом. Желаем всем вам крепкого здоровья, успехов в работе и труде, счастья жизни, пусть этот год будет для вас самым. Alfa bugünkü davaralı şatlyk günümizde tadilde varamızda birinci sınıf okuwçylary Maksat Murat Kuwançyklary tadil aýdymy dinläliňe. Dostum var eslerse de dostum var kırındaşlık biten dostum var birliklerge olup biten dostum var hazır mısın birlikte
dostumdan Tayfasına tüm dostlarımdan olsun Bu dünyada namır dostum olmasın Allah ayırmagan beni dostlarımdan Havar alıp durar kim urkutlarımdan Tayfasına tüm dostlarımdan olsun Bu dünyada namır dostum
Hormatly okuwçylar, Mehriban Enetalary Ilhan 10-njy orta mektebiň okuwçylary sport bäsleşiklerinde sportyň türlü gurullaryndan ýeňici bolup şan şöhratyny mektebiň şan şöhratyny ulus ilimizde Türkmenistan döwletinde ýetir. Arka şonuň üçin hem Halajetrap beden terbiýe sport mogulmarynyň adyndan ajaýyp sowgatlar goşulmak üçin hojuna daryp adat mogulmy ul hormatly makulan Türkiýe tawara meýdan çamyda teklip edýär. Assalamu alaikum hormatly adamlar, kadirdan enatalar, hormatly çağalar. İlk ölen emensinin hemmeňize, ähliňize şu gün mana täze ýylyň basagatynda doğru yetip gelen täze bayramlaryňyzdan çyn ýüregimden gutlaýaryn. Şonuň ýalda sizleň hemmeňize täze ýylda täze üstünlikler okularyňyzda oza diňe bäşlik bakalar okamaňyzy çyn ýüregimden arzu edýärin. Hormatly adamlar, ýani geldik bilen başlaman eken, ýöne soň bilen başga da fiýlarlar ýaly ýerlemez barta, 25-nji mektebe, 12-nji mektebe gitdik bilen. Şol sebäple mazyk giýjak almaly boldy. Ýaňy fiýlarlar ekeniňem. Şu 10-njy orta mektepden 2 tane okuwçymyz bilen 1-nji orta sport mektebining türgene sol kanıp Coşkun we Ýazgan Babagelde döwlet derejesinde geçirilen ýarşda Türkmenistanyň çempionatynda biri 1-nji orun we biri 2-nji orun alyp Halajetrabynyň abraýyny goldamagy başardylar. Şonuň üçin bizler sport beden terbiýe sport bölümi tarapyndan hem şu iki okuwçyny hormat haty bilen hem de bir öýlerimiziň uçypdyjy sowgadymyz bilen at tutup bir fiýlaglamagy makul bildik. Egerde hazır şu ýerde Ýazgan Baba geldi we Sultan Coşkun Baba da gelin sizlere sowgat hem de hormat hatlar bilen fiýlaglady. Bular özleriniň bir näçe ýyllyk türgenleşikleri bilen şunýal derejelere ýetdiler. İýdigidir türgenleşdiler. Bularga ihlasy ýerine düşüp otyr. Ihlasy murat etdirler. Bular bundan başga da bir näçe gerek vilayet ýarşlarynda 1-nji, 2-nji orunlar alypdyrlar. Ýöne şu tapar bolsa Türkmenistan derejesinde alandan soň bulary fiýlaglamagy makul bildik. Baba geldi. Märek bolsun. Indi bundan bu yana Aziya çempionatlarında, dünya çempionatlarında, olimpiya oyunlarında 1-nji orunlar oturmagyny arzu edýäris. Ança baksalyp golda alyň ýoldaşlar. Sultan Coşkun bamy? Ora, fiş. Surat. Babel şunu garadan. O. Ana Coşkun. Babel'de. Ana kim? Jigit wa bolsa ya tanışlaryndan awda gelip alın. Ya Babel özüň berersiň, aýyrma. Coşkun bar. Türkmenistanda oruna düşmek ýeňilişde tem bole 2 ýyl bar karantinda. Ondan öňem ýaşlar arasynda şunýal derejelere ýeten ýok. 2-nji, 3-nji orundan bir bat ýöne 1-nji orun ýok diýen ýaltyda. Bundan ýa-da mektebiňizde de ulul üstünlikler arzu eten täze ýylda hemmeňizde täze üstünlikler ýene de bir gerek kutly märek bolsun. Köp sağ olun, adat mogulmy. Bugünkü dabaraly günümizde aýdan ajaýyp arzularyň üçin ähli gowşurlayan bayraklaryny, ähli gowşurlayan hormat hatlaryny, diplomlaryny gutly bolsun, gutly märek bolsun. Hormatly okuwçylar, mehriban mugallimler, bugünkü dabaraly günümizde täze dabaramyzda 11-nji A sınıf okuwçysy Can geldi we arzuwuňa täze aýdym neşteliňe. Geç bende. Bize gelen fahir ile, yine kapsan göz karşı, kadın
şedlik şoğulunu her maşgala her öylerim. Çocuğum bir de durmanın da haykala kaçalım. Tadiye davarağın kutlu olsun, kutlu merak olsun anhan. Bugünkü ovamızda, ilimizde, yurdumuzda, Türkmenistan devletimizin akli konçuklerinden bugünkü davaralı günümüzde 2023 yıl tadiye davarağımızda himmemiz şahatlık şoğun bilen karşılık otuyor anhan. Bugünkü davaralı günümüzde mektebimizde geçirilen tadiye davarağımızda yine de acayip 11. A sınıf kıyılarının acayip tansına tomaşa edeline. 11. A sınıfın kıyılar toparından. Çaldığın o kalbi yine koy lütfen. Eğer hislerinden pek emin değilsen, aradığın aşksa en güzelinden, o zaman başka açarım kapıları, hazırım dünden. Çaldığın o kalbi yine koy lütfen. Eğer hislerinden pek emin değilsen, aradığın aşksa en güzelinden, o zaman başka açarım kapıları, hazırım dünden. O sen olsan bari, sen olsan bari, oh. Sen olsan bari, sen olsan bari, hazırım diyorum dünden. Düşmüyorsun dilimden, olan olmuş zaten. O sen olsan bari. Kalbime yaman, ay ay sevemem. Derdime inanıyor, sensiz yaşayabilmem. Ey sevgili canım, derdime inan. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito, como las paredes de tu laberinto, y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube, Gönülleri sakaldırılar sile, güllerin içine merakak yakıyorlar. Dinleyen olurum, bir ovalarım, elime yanlandırıp uyar hayrana. Elime yanlandırıp
Anha hormatly qo'shnilar, mehmon, enatalar, hormatly muallimlar. Anha ayzalmadan bugunki Davrul Meydan çağımıza yetip gelýär. Ana çağçıklar hemmem diýer çarp büyüşüp ayzawa dip ayzawa çağıralyň. Ayıl baba gelsene. Hani hemmem diýer çarpalyň. Ayıl baba. Kim geliyor, kim geliyor?
ayıdwamyz Antarktidadan ençeme dağlar töküp, ençeme yurtlar töküp, aha edil 2023-nji ýylyň boşagysynda biziň bugünkü etrafymyzyň 10-njy orta mektebiniň okuwçylaryny bir ajaýyp arzular bilen gutlaýyn. Bulara sowgatlaryny paýlaýyn diýip biziň aýdwamyzyň orta dawara meýdan çamyda gelip ýetdi. Bugünkü dawara günümizde gelin aýdwamyzyň bir ajaýyp arzularyny dinläliňiz. Salam edin sağlar. Salam hurmatly mehmanlar. Arga uzak yerlerden, dağlık ağırlardan aşıp arga bugün yürüyte Karasu Türkmenistan'ın Tedil bayramçılığını kutlamana geldim. Arka dağlı vatanımızda, arka dağlı ferdarımız sayesinde arka Tedil'in Edil basakında duruyor. Biz olsa bağ şağıdı, hurmatlı şağıları, hemme şağıdı, hurmatlı mehmanlar bağ şağıdı, yedip gelene 2023 yılını tüytüremeden kutlayız. Koy! 2023 yılın bariyağına, buat getirsene, Rus getirsene, ayın baban zatılı, tayağı, elmi damat edin arzularını hatır etsene, Karastan'ı Büyük Türkmenistan'ı küllemesine, büyük serdarımız uzak yaşasına, bugünkü tedbirlerini kutlayı, mübarek bulsuna, hanasıcığım, bilem. Salam qadrli mehmanlar. Salam qadrli mehmanlar. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Men siziň ýetip gelen täze ýyl bayramyňyzy tüý sürümden gutlaýar. Gutlamak bilen size her biriňize jan saglyk, her biriňiziň ojaňyzda rızkal bereket bolmagy arzu etýärin. Men siziň ýetip gelen täze ýyl bayramyňyzy tüý sürümden gutlaýar. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Bereketli ağıtıcığıma. Onda gelin hedir kalaş etrafındaki 10. orta mektebine tediyeli arsa bayramçılığını açıklayıp ıglan edeliğine. Anne sağlığı koşkulur var mı? Pogutlam kemi. Okusular. Anne başlangıç sınıflar. Var mı? Başkacık aydayım. Yok dur ortadan başlama. Ayız var, kartalık, tayini getirdi. Tayiz aktıran azurlara yediler. Gelin oynayalım, şartmayın oynayalım. Açamızın taşında etür oynayalım. Berekellah. Anha bugünkü dawaraly günümizde saatlyk günümizde sazyklar özleriniň ajaýyp goşkulary bilen kän aýdymlary bilen bugünkü dawaramyzyň saatlygyna saatlyk goşan sagly ýetişýär. Dawaramyzyň dowamlygynda sazyklara goşgamaydyr, sowgatlaryna paýlar. Ondança aýdbamy 11-nji sınıf aýdymlaryna tansana tomaşa edek näde? Onda bugünkü täzir bayramymyzda birinji sınıflardan üstaza sagany getirýäňiz, üstaza okuwçyny. Yine soğutun bir ver. Ayız var, gelsene. Yol kamını gördüm.
Şunu ayttıra Gencer. Berekallah, köp sağ olun. Sağlıcıklar. Şunu ayttıra, şunu. Berekallah, köp sağ olun. Ondan hazır. Sağlıcıklarımızın acayip koşkularıyla devam ettiler. Ayıbabı savudumuzu beriyen ondan sonra bir de 11. sınıflara çıkışta tomaş ediyor. 11. A sınıfından Yaldır Deyvi Arzu Şeyleken 11. B sınıfının okusu Mukatu Amaniye Dinin aydınmına tomaş ediliyor. Hürmetli okusular, aşağıların näme çıkışları var, yine barman mekteplerimiz var, desatlarımız var. Soğuşunum sağırlar satrak bulun. A sınıfından Yaldır Deyvi Arzu 11 B Mukatu Amaniye geldi. Белым пухом лебединым застилает город новогодняя ночь. Мы сидим перед камином, дым и счастье напророчь. Зажигаем в доме свечи, накрываем стол и 1000 гостей. Поздравляем в интернете незнакомых нам людей. Новый год стучится в наши двери. Новый год, и пусть минут метели. Веселый Новый год. Новый год, конфетти, хлопушки, небосвод, где звезды горят кружки. Веселый Новый год. Ровно в полночь бьют куранты, засияют звезды зимнего Кремля. Снег блестит, как бриллианты, звон шампанским хрусталя. Дед Мороз сегодня добрый, дарит всем подарок теплую любовь. Смех и шутки, диджей модный, все повторится вновь и вновь. Новый год стучится в наши двери. Новый год, и пусть метут метели. Веселый Новый год. Новый год, конфетти, хлопушки, небосвод, где звезды как игрушки. Веселый Новый год. Новый год. Новый год стучится в наши двери. Новый год, и пусть метут метели. Веселый Новый год. Новый год, конфетти, хлопушки, небосвод, где звезды как игрушки. Веселый Новый год. Веселый Новый год.
Hurmatly okuwçylar, merhaban mugallimler gelin bugürki täziyelde baramyzda. Yine de ajaýyp aýdymlar bilen 11-nji B sınıfynyň okuwçysy geldi, eskerek täziýeli aýdymyny dinläliňe. Hurmatly okuwçylar, aýdymyzdan barmal ýerler kan angan etrafymyzda, vilayatimizde näçe mekteplere barmaly. O çağız ol mekteplerem çağızlaryň aýdymyzda garaşy otyr. Ýekeje aýdymyzy ber ýetişen ýok, şonuň üçin surata düşükleňiz, bagty ýadygarlyk ýazgylaryna galjaklaryň bar bolsa, bir aýdymyň dowamında surata düşüp bilýär, ondan soň aýdymyzda urat ýaz belek mekteplere. Ondan soň 11-nji B sınıfynyň okuwçylarynyň tansyna tomaşa edeliň. Yalhanım bana geldi, mikrofonun yanına gel. Medalyonum uzunca. Bana geldi, Yalhanım. 10'cusun. 81 kilogram ağırlıkta, Cumhuriyet derecesinde 2. orman medali. Uzunca. Kutlu alay. Vepayip Ural. Nerede bilemedi alakamdan geçip insan. Bir suratı dış buladı. Oldu. Kadam Temra. Kadamım Temra. Kadamım Temra. Nerede oldu? Suratı dış. Sultanım Coşkun. Sultanım Coşkun.
Coşkun var mı? Vilayette ikinci olun. 38 kilogram derecesinde. Sultanım Coşkun. Sultanım. Ne? Bir yerde pul soğukları var, pul soğukları. Murat Cümayip, Moğol, Biyologiya, Moğol, Hemşir, Umut Okan okuyuculara bayrak kuşup verin deydi. Bana pullarını verecekler. Şahda Dayıp, var mı? Altıncı Asım. Şahda Dayıp. Yaraşıva. Altıncı Asım'tı. Yaraşıva. Rahmetova Arnagül. Altıncı Asım. Çıkıyor o koçları geri vermesi mikrofon yanına. Ağa geldi va. Geri yayı. Tekinci Asım'tan. Pul bayraklarını alıp gidin. Çıkan okulcular. Arslanova. 8. Asım. Var mısın okulcular? Yok. 11. Çetin Tokuç'ta Akmurat Ağaniyat. 11. Çetin Tokuç'ta Akmurat Ağaniyat. Akmurat Ağaniyat gelsin. Pul bayrağını alıp gitsin. Matematikadan bu kanlı uçuyun. Anne verdim oğlumun adından uçuruyor. Merak oldu. Muradova Mekre. Ya diplomamı uçurduk. Padarkasından uçurduk. Muradova Mekre. 11. Besim okuştu. Sınıf yolbaşı tarafından padarkan uçuruluyor. Merak oldum. Oldu mu? Oldum da buraya. Okuvchilar maktabimizda tarixli bayramsizlikni boshlab sinf bedemek ba'zilashini o'ydik shunda 5-chi sinf o'quvchilari birinchi o'ringa nasib bo'ldi. Ba'zilar yersinda Ayazovdan suvatlar qismdan Ayazov suvat terjikdi. 5-chi sinf o'quvchilari. Yok malum olur. Çağırın. Onda büyük tadil davaramızdan 11. B sınıfın okuçularının acayip tanslarına tomuş edelim. Hani çağırlı ortadan giyinetmen karşı eder.
Kösöňiň dawara gutly bolsun, gutly märek bolsun. Hormatly okuwçylar, mehriban mugallimler, hormatly enatalar, gelin bugünkü täzeli dawaramyzdan ýene de 11-nji B sınıfynyň okuwçysy Şatly Koçeferin oğlaýy täzeli aýdymyna tomaşa edeliň. Şatly Koçefer gelsene. Anha hormatly okuwçylar, ediz mugallimler. Bugünkü dawaraly günümizde aýdybamy barmaly mekteplere, barmaly owalar, şäherleri juda kän. Şonuň üçin aýdybamyzy ajaýyp şowkuly bilen ýa-da tüýşmäňe gaýşy edýär, ortaňy açyp giňeldeliň diýär. Hormatly enatalar, ýa-da tüýşmäňe gaýşy edýär.
sınıfında okuyan oğlan kıyıların Lady Katansını tomaş edeceğiz.
sana kutlu märak bolsun Allahjan 2023 yıl düşünýärleriň biri bolsun. Hormatly goçlar, mährum mugallimler, hormatly analar gelin bugünki täziyelde baramyzda 11 sınıflaryň liderki tansynada tomuş edelim. Belekeler köp sağ olun, acayip transformu için. Hormatly goçlar, hormatly analar gelin bugünki täziyelde baramyzda ýene-de 11 sınıflaryň acayip kuştep tansyna hemmen birlikde tomoş edelim. 11 sınıflaryň kuştep tansları bilen bugünki baramyzy dowam edýäs. Türkmenim
Anaga hormatly mehmanlar, edilde sürmek var okuwçylar. Bugünkü täzelde baramyzda 10-njy orta mekdebiniň okuwçylarynyň ajaýyp taslaryny, ajaýyp oýunlaryny, ajaýyp şygyrlaryny aklimy bilece tomaşa etdik. Bugünkü 2023-nji ýyl täzeliňiz siziň her biriňiz döwletde oljaňyzda bermiş galaňyzda bereketli toýda çalınmasında bereketli ýyl, düşüm ýyl bolmagyny beýik Allah janyna dilek edýär. Allah jan siziň her biriňiz döwletde oljaňyzda diňe toýlar bolsalar bugünkü dawaramyzy ýafty bolgan etmeklik üçin mektep müdirini Şerket Durdy Mahmetowyny hormatlamak bilen biz orta meýdan çağımyzda teklip edýär. Görüşümüzü ýaly şuňky bayramçylygymyzda goşgu kadyny aýdym aýtdylar. Tuğatlary uçurdyk. Şunuň bilen amma şu ülke ýol bayramda ýatyp bolgan edýäs. Yine de birge 23-nji ýyl umutymdan beri bolsun. Onda bugünkü dawaramyzy mektep müdiriniň adyndan ýafykdy baglan edýäs. Gelip tomaşa eden üçin köp sag bolun. Santa Maria, eterna nostalgia. Oh mamma mia, Anna Calcamisia. Santa Maria, eterna nostalgia. Oh mamma mia, Anna Calcamisia. Azmanın yolum, ben oldu yolum. Elimden erkeman, çalacı otanlar alsın. Söyle zamanım olacağım, seni sevme zamanım. Neden zamanım olsam, senden zamanım. Düşünmeden, ısırıncalar, aydayazın senden. Zevçler yalnızı bargıday, yana kadar minna kadar. Ağlamazın biri yakıday. Bas kayfım dikkat, bas kayfım dikkat. Santa Maria, eterna nostalgia. Oh mamma mia, Anna Calcamisia. Santa Maria, eterna nostalgia. Oh mamma mia.